Efirde Nurmurat Sarıxanowyň Kitap adly eteri boýunça taýýarlanan radio oyun. Ol gaty zor bolupdyr. Şahir dagam däl. Ulagat näme diýär? Magtymly beýan etdim bilenin. Özüňe kemlik bil aýtman edin. Taraşlap şaglatgyň köňlü girenin senden soňklary ýadygär. Siz onay diýäsiňiz. Men size şu gurdan başga bir gurdan bereyim. İşim oba vermek boldy. Garagymyň işleri bilen getdim. Halk çeper edebiýatyny ýagnyýar. Gedip ýörkäm gumyň bir gowalyny dolduryp oturan obanyň üstünden bardy. Özümiň näkär bilen meşgul bolup ýörenmi mihman ýerim aýtdym. Öýesi şey diýdi. Ol ilerki gatardy. Bir garra adamdy. Siň soýaňyzdan bolup çykaýsa gerek. Bir kitap bar. Belki ol size yararly bolup çyksa da çykar. Onu görenler gowy diýerler. Meniň özüm diňläp gördüm. Kitapdagy däl. Durşuny altyna gaply haýmaly. Ýöne öli onu ol gardan aňsatdyr alyp boraýdama. Kitap şu kitapdyr diýip ol arany oturanlar. Men onuň beýle diýmeginden garrynyň kitap bilen gaty ihlaslydygyny, onu almagyň işiniň bardygyny düşündim. Dogry kitabyň gadyryny hemme kişi bilýär. Muny göre bilýär. Hatda hat bilmeýänler-de kitabyň içinde näme barlygyny aňlaýarlar-da. Özüm okap bilmesemem planyjan ulanyp hat öwrenenden soň okap berer diýip oturýarlar. Muny iş salyşyp görenden soň has gowy bilýär. Özümiň şuurdaky kän tejribämi daýanyp şol salgy berilen garrynyň ýanyna uradym. Ony öýünde tapdym. Ol daýaw hem sakkaly döşüni ýapyp duran adam eken. Meni gadyrly garşylady. Gaty sorunjyň hemde gelişinden, oturuşundan, gepuruşundan seni tanajak bolup darjaşyp ýatan adam. Ol meni düşe üstüne geçirip billigi, iýizliğinden soramagy başlady. Gel otur ýaşy ýigit. Geliş nirdendir? Nireden bolarsyň? Haýsyndan morsyň? Näme kär bilen ýörýärsiň? Men oňa öz sorag beriş tertibini jogap gaýtaryp, iň soňundan bolsa şeýle diýdim. Kitap bilen iş tarşýar. Ören umut ýaşy ýigit, ören umut. Ol sakkalyny sypalaşdyrdy, ýüzüme teretdi. Häzir onuň gözleri ýitilenipdi. Seredişi edil yüzümden hat okuyan ýaly. Onu soň bir daşary çykyp bir çeri girip ýören aýalyna ýüzlendi. Hey Keywani. Hani kitabymyň al? Aýaly sesini ýünni çykarman tärimiň ýüzünde gerilge duran köni haly çuwalyň içine elini boýdan maşa sokdu-da bir bukjan aldy. Onuň içinden morsa kitap çykaryp onu uly hormat bilen garrynyň eline berdi. Ýaşuly kitaby golunda tutup duruşuny ýene-de ýüzüme gözlerini jerrellip kitabyny ýugdy. Kitap bilen iş salyşýar niýdim ýaşy ýigit? Ol ne kibil kärdeş ekenikde. Şunu dogryňdan gelip aýdýan bolsaň, onu sen munyň nähili kitapdygyny bilersiň. Men seni şuňa beren bahandan tanarym. Al. Maha gör. Hey gelip ýören ýerleriňde şuňa taý geljek kitaba duş gelen ýeriň boldumy? Ören gowdur. Munyň her bir sözi köşek gülýä deň durýandyr. Daşyny solok gyzyl güllü çiçeklen galyň kitap ellerine sallym beripdi. Onuň içi goýy gyzyl siýa bilen jezberlenipdir. Gol ýazmasy hem ören düşnükli.
kimde bolsa biri bir wagt onuň ışkyny düşüp ihlas bilen däne ýalypdyr. Seretseň bes öz-özünden okulyp barýar. Kitap okulypdyr. Kağızlarynyň gyrlary ýyrtyk, sahypalaryny el kirgi okup ýyzgarlyk edipdir. Kän ýyllar 50 ile geçip okulan bolar jemil. Derrew onuň sahypalaryny waraklap çykdym. Ine meniň giýje günnüdi ýatman, ýygyny sertepil bolup ýören eserim. Oba söküp müň gapydan baryp tapyp bilmedigim. Ýene-de müň gapydan barsamam tapyp biljegim gumany bolan eserlerimi munyň içinden tapsa bolajak. Muňa men gözüm ýetdi. Bu eserdi. Onuň eýesi garryda gözüme biçak gow görünüp başlady. Begenjimi garrydan girläp bildigimçe girilejek boldum. Ýöni bolu garry kitabynyň tapylgysyz gowudygyny mensiz hem bilýän ýaly. Munyň her bir sözi bir düýä diýendir diýip, onuň bir syhly aýdy oturmagy biderek erden däl bolsa gerek. Ol zadyryň oňotdygyny buýsanýar. Men onuň bilýänligini ýa-da bilmeýänligini synap görmek üçin eseriň käbir ýerinden okap berdim. Altın mısın, kümüş misin, zer misin? Ya arş mısın, ya kürs misin, yer misin? Ya yakut mın, ya mercen mın, dür misin? Ya çırağ mın, ya rövşün mün, ne misin? Aşk eseret yanmaz çırağlar, aşkı düştü kuşlar enrer gurdağlar. Egiler hayvatlı kuvvatlı dağlar, daşlar erip, çekebilmez bu derdi. Meşeleri şiir pelengli, gülgüzar noğuça bilengli. Gün nüşmedük terölöngli, çeşmeli çaylar öğrenir. Ol maňa öd okap berimden ikette köp yerini ýatdyr aýdyp berdi. Ýaşy ýeten arabatyň şanyny mälim bolmaz, depe nedir, düz nedir? Ýüňi ýeten goç çigidiň ýanyny 60 nedir, 70 nedir, 100 nedir? Namarda ol gorku çeker meýdanyň agaç adam bolup görünür her ýanyň, mühennetler howply ýerde duşmanyň seçe bilmez duman nedir, toz nedir? Agyrdyr hengamlar, uzakdyr ýollar, soraşdy jigitler, sözleşse tiller, baharda asılan reň-reň güller, bir pasyl asılar ýaza myhmanlar. Ademimi köp sewdaga satyp men, özüm bilmey ol derýaga atyp men. Ne ummanlar bir girdaba batyp men, zemin haýsy, zaman haýsy bilmedim. Eşitdiňmi ýagşy ýigit? Munyň her bir sözüniň bir düýä degip durýanyny. Ol gyzyp barışyny ýene bir gadal aýdyp berdi. Vatanımda han edim, hanları perman edim, dertlileri derman edim, müskünemen don edim, cansızlara can edim, neyleyinli biçareyim. Gözsüzlerin gözüydim, lalların men söydüm. İl günümün yüzüdüm, sever mağşuk nädidim, hatam tayın ödüdüm, neyleyinli buharayım. Erem içiri reyhan edim, vatanı zerevşan edim, mert digide keman edim, dağ başına duman edim, inni göyran bir sarayım. Şükür alhamdülillah, zanane gözüm düştü, meyhanede meyiştim, messane gözüm düştü. Ey gözleri ahrami, gel görgölü yarami, ey könglimnin arami, imana gözüm düştü. Her saçları bir sümmül, göyak men hem bilbil, ey cennete ra bir gül, rızvana gözüm düştü. Gördün mü? Bir eser dağ değerlir. Bunu okuduğunca okasın gelir. Her bir sözünün bir diye degip duryanlığı haktır. Eser doğurdan noqowy. Qarrynyň aýdyp oturanlar hak. Men muňa xaridar boldum. Elimden düşüresim gelen ok. Muny nähilli bolsa qarrydan almak gerek. Emma bolin onuň her bir sözüni bir düýäni nereden tap bolar? Hamala ýeri düýe tapılaýyn eken. Muny maňa ber diýip qarrydan neniň güdüň çydap sorarsyň? Kitabymyň bahasy etse satyrnyň sözüň üstünden onu nähili getirip bilersiň? Ýa-ni onuň ýanyna oturup siýasat okumaly.
onu ahyrynda kitabyny ber diýjek bolsaň, edin siýasatyny düşündirip bilermikä? Şu zat hakynda men pikirlenýär. Onu öwüp arşa çykardy. Özüniň hemde bütün owasynyň onu gowy görýändigini, onu hiç bir wagtda elinden çykarmajagyny ýygyny kesmän aýdyp otyr. Sorary da yer oýany. Onuň ihlatyna hayranlar galdym. Pikir edýär. Başga adamlardan şunun ýaly onu deserler alışmy ýatlaýar. Olar her halda beýle däldiler. Bu garryny hay aýtma sen muny. Şu kitap bilen eňek bermän öňüne otyr. Özümi onçakly gyzyklanmaýan görnüşimde tutup oturan yerimden onuň gürrüňini başga ýagyna soğujak bolup seýenişýär. Emma ol öz mallarçylyk fermalarynyň ösüş barada gysgaçyk aýdýardy, gürrüňini ýene eseriň üstünden getirýär. Gürrüňim tapaýa. O adamlarynyň ol kitaby alyp okuýandyklaryny, olaryň nähili baha berýändiklerini aýdýar. Ol muny dünýäde birden bir eserdir diýär. Bu birdir. Ol da şu özümdäkidir diýip bilýär. Ol şunu şeýle bir ananypdyr, hi diýip aýdarýarlar. Men onu habarmy aýdyp bilmän ahir ýanyna turdum. Öňe ol entek owadan çykyp gitjek däldigimi aýtdym. Mihman yerime bardym da iş oňurmaýanlygymy bildirdim. Ol garrynyň uğruny nähil tapmak bolar. Maňa ha başardan däldir. Onun ol kitaby satyn hem göçürüp hem alyp bolmajagyny meňe gözüm ýetendir. Ýa şigit, onu kitabyny sat diýip aýdyp bilmer. Eger gereňiz bolsa, onu özüňiz uğrun tapjak bola görýün. Ondan onu almagyň başartmajagyny kide odalam aýdypdy. Ol şeýle adamdyr. Men nähille bolsa ol ýaşuldan el çekjek däldim. Şol günüň agşamy ýene de onuň ýanyna bardym. Ol meni hälikse ýaly şäht açyklygy bilen garşylady. Gel geç. Otur ýagşygyt. Düşeýsin. Bu kitaby göründen soň sen menden aýryşyp bilmersiň. Ýeke sen näl, başgalarym şeýledir. Oku, hewesi diýen bolsaň ýagşygyt. Munyň her bir sözi bir diýä degýändir. Şol çoluň düýbünden, şol bukjanyň içinden şol eseri çykaryp elime berdi. Dogry diýdim de, onuň sahypalaryny ýene göwünsizlik bilen agdarşdyrmaga oturdum. Hem de sypaçylyk bilen kitaby özümiň hyrydarlygymy bildirmäge başladym. Gülmurad ağa. Siziň eliňizde näçe ýyldan bäri bar? 40 ýyldan bäri bardyr ýagşygyt. Dogry. Siz şonça wagtda munyň içinde bolanlaryň hemmesini ýa tutupsyňyz da. Bilýändir. Onu da ýöne bir bilmegem däldir. Hemmesiniň gürrüňi bilen bir oturanda aýdyp berip de bilerim. Munyň üçin näkilerin ählisi ýüregime ýazylandyr. Diýmek onu munyň inni size geregem ýok. Garry ýüzüme sen sarly, sen maňa näme diýmekçi? Sen şu ýerek näme niýet bilen geldiň diýip sorýan ýaly etdi. Men alzyrap öz dilime getirip oturanymy aýdyp goýberdim. Siz muny näçe diýseňiz diň de maňa satyň. Ýaşuly gökden goý berilen ýaly boldy. Gözleri Petrap hanasyndan çykara geldi. Sakkaly öňküsinden beter gawyrly. Aýaly hem diň gökden geldi. Ýakasyny ikelini ýetirip doňun ýaly bolup oturdy. Men öz sorugymdan içinde oturan gary öýümizin süňüde gagşýan röýtdim. Tärim başlaryna atyrşyp duran ýüp ýoluklary da, torbalaryň seçekleri de, ýel berilip goýulan ýanlyklar da duran ýerine gymyllaşýan ýaly boldy. Bir haýýukdan soň gary özüne geldi. Ondan soň kitaby elimden gaňryp aldy da aýalyny uzatdy. Muny öňkü ýerine ýygyna da goý. Şu karada ol öskün gaşlary bir-biri bilen tapşan gözüni maňa tarap aýlap şeý diýdi. Muny elden çykarmar diýip ýagşygyt ýaňynyň özüne de saňa aýdypdyk. Satylmaz zat bolmaz diýenlerle göli şunu bizden dilemeseň akıl etdiň. Muny aljak bolsaň iňilki men razy etmeli bolarsyň. Meniň bolsa razy boljak gumanym ýokdur.
eger bolaysam da oglum bilen ayalym razy bolmaz. Munyň üstesine hem bütün owy razy bolmaz. Biz muny elimizden çykarmarys. Bir tögüm çörege zar bolup oturan ýyllarymyzda da, bir harpyny da okap bilmeýän wagtlarymyzda da muny satma göwnümize getirenler. Innaha aslym. Ýa-ni özüň okap gördüň ahyry. Munyň her bir sözüniň bir düýä degip durýany. Munyň biziň elimizde nähili düşenligini aýtsam, onu diläp durarsyň öýdüm. Bolmasa gurrun edäý. Ýogsa ma şu neçenni duulle ýyryp oturan goňşularymyza da aýdyn däller söweli. Muny bilýän diňe garry aýalym kiýmezdir. Aýtman ýörmegimiziň hem ýeterlik sebäbi bar. İller meniň bu kitaby näme berip alanymy eşitden bolsalar, onu Gölmüradyň kitap söwdasy alyp alyp götürjekler. Şol aýtman gelişim. Ýogsam inni Gölmürad aganyň kitaby dünýä malyny degýär diýýänlerim bar bolyn. Aýt, meni eşitmäni turmaga çydamaz hale getirdin. Garry, meni şeýle hala salanyny beginin murdy berek. Ulum sıronyp ýylgardy. Döşüni gaýşyrdyp ýüzüni ýokary tutdy. Ol şeýledip uzak bir geçmişi ýadyna düşürjek bolýan ýaly, ýa-da aýtjak zadyny tertibe saljak bolýan ýaly. Bir az pikirlenip duran soň şeýle gurrun berdi. Aýtsam men häzir dogry 60 ýaşymda. Eşitip oturup bilsem ýagşy ýigit, gurruňa 40 ýyl olarlan başlajak. Ýan kitabyň goluma düşenni şeýle dogry 40 ýyl bolar. Soğukluk kış diýilýän ýylly. Ol ýyllar şopançylyk ederdim. Sen meniň häzir içmegimiň içine sygman gabarly oturanma garama. Men ömrümiň köpüsini çölle goýun ýygyna geçirdim. Kitap diýen zady görmändim. Eştir bolsaň şeýle boldy. Men öýli şekli bolup iki sany burunlukly edinip ýyle goşulandan soň kış adygyny edine ýeýnip bir kanar yum, bir kanar kömür bilen arkaja argyşa gitdim. Tan şerim bolmany üçin kömürmi yumma alanyňkyda myhman bolup düşdüm. Des galy kurulun ýer eken. Şol ýerde bolan bir giýjäm näle geçenligini bilmedim. Şatlyk şagalan içinde geçdi. Akşamyň garaňkysy gatsy bildigi myhman ýerimiň altyganyt öýüne oba adamlar üşüp başladylar. Olaryň arasynda gara, kepçe sakal, ýüzü jozluk ýaly gyzyl, sypaý giyinen adam bolup göze ýylýardy. Ol öýüň töýerine geçip oturdy. Onuň öňüne ýan kitaby atdylar. Molla okap berin, okap berin. Okan vallahi, okan. Bir dine mäskirmeýän degini özüm meni näle ýalan jalay şahiriň kitabydyr. Siz muň bilen artyk gazaklanmaň. Bu aýda ýyly bir okulsa da bolar. Men bugün size özümkini okap bereýin. Ol koltuğundan başga bir kitap çykardy. Hemma köpçülik öz diýen etdirdi. Mollu sesine bat berip okumağa başladı. Bazarım soğulli, haridim halli, dükkanım eyesi kallın eyleyin. Binasın dargıttı, karıkçı dolli, parsasın düyleyip allın eyleyin. Mertler namart bolli, namart mert bolli, kurtlar peşe bolli, peşe kurt bolli, yurtlar veyran molli, zınnan yurt bolli, şumpelek leşkerin sallın eyleyin. Aşıklardan ötti ışkın hövesi, tartıllı yazıllı doğduk perdesi, dağdan aşıp kızıl başın ordası, gözelilim veyran kıllın eyleyin. Yar yardan ayırdı merdi ilinden, deryanı kuratdı dağı silinden, bağı servisinden, bilbil gülünden, qad yığlayıp çıda bollun eyleyin. Mahrum kılli köngül görkü hünerin, ata enen alli gövün kararın,
her gün açtı kul gırnağın bazarın namasın bazara sallın eyleyin. O dedim ha. Ben halk şahir ekeniyim. Her sözü köşüktü diye. Doğru. Hani Molla idin Okan okan. benim Molla. Okan. Toğson nürlü tağam bolsa qaşında, ne lezzet içinne dusem bolmasa, ne bilersen ne iş bardır başında, müşkül iştir başta gözüm olmasa. Ayak bar yürmäge, el var almaga, kanı bende sağlık şükrün kılmaga, kulak bardır eşitgenin bilmäge, kim düzedir dille sözüm bolmasa. Kısmatın hak bilen ırsın azlamaz, söz bilenler bilen sözün gizlemez, köngül joşa gelmez, dil hem sözlemez, her yürekde ışktan göz hem olmasa. Doğru. Hak haydi. Hayda. Katı doğraydı. Yıl nesihat artar eyyama, hakkın özü getirmese enzama, dünya sözü menzer dusu tağama, söz içinne gelin kıysem olmasa. Yine şahir divem şunayda. Tüz yüreğim tarına hakya. Doğru. Molla okudu. Dili yetiştiğinin yarı gecesini okudu. Ben işittim. Kitap, onun okuluşu, onun içindeki sözler men hayran etti. Fikir ediyor. Bu ne hil beyle olup biliyerke? Ol yüzünü seyrediyordu. Hemme zatları öz durmuşunun, günlük eşitip yörün zatlarının. Yöne böyle, dille deyip bolmazok. Aytmak yalına da getirilmedik zatlar değiştirip var ya. Men kitap şeyle kızıklı zattır. Adamın durmuşunun sözleyen zatır öğütmeyerdim ahiri. Yine, bu şu vakit sana ne hil oğul görünüm olsa, bana da şonu şeyli görün. Bunun belli bahati yoktur. Ve belki satılayan zat hem değerlidir deyip fikir ettim. O zaman sen şu vakit bolup otursun yani, benim şonu eger öz kurbum yeterine satılayan zat bolsa arayın diyen yalimdim. Öyle böyle öz yanımdan bahasına sağın yeter öğütmeyerdim. Şol gece şu hıyal bilen gözüme uğuk gelmedi. Yatan yerimde bu satılayan zat mı ka? Bunun aydayan zatları kim oylap taptı ka? Sözler ne hili beyli duyurulup bilindik ha? Asmanın kaçayan olmasın deyip oylanyarım. Ertir turun donsoň mihman yerimden soradım. Akşamki okulun kitabınız näçe durýanlar? Onun belli bahası yok. Yok. Bana doğrusunu aydın. Onun bahası bir diyor dağdır ya. Şeyle olsa, şu kidiyanın haysi birini halasanız alın da onu bana verin. Kuva diyan koydu. Ha Allah gidimi? Olur menin sınımdırım öğütmeyerdiler. O diyanı verdim de kitabı alıp kayttım. Onların yerinden näme diyenlerini bilem ok. Öyme kaydıp geldim. Garı keyvanı öyden çıktı. Yakın tutup kıyıgırdı. Hanı kuva diyemiz. Vay sen onu ne ettin? Yitirdin mi? Uğurlattın mı? Ne ettin? O diyen göverdi. Onu her bir sözüne bir düya degip durun bir zat bilen başa baş salıştım. Gürrüngün ha, şunun içinde vardır. Onsoň kitabı torbanın içinden çıkarağı da görkezdim. Keyvan seyretti. Kim alplar seyretti. İçini açtırıp gördü. Yüzüne seyildi. Uludan demin alıp, menin bir sevdada utonmi yağda utulonmi. Şuna begencegini ya kıyınancağını bilmeyen oldu. O diyanın ölü, onun gözlerinin önünden gitmeyenliğini duyar. 10 yıllar o diyor, bizim gün güzeranımızın diregi de ahiri.
Men sewdany oňoronlygymy aýdýar. Keýwanyny begendirjek bolýar. Şol giýjäni, kepçe takkal mollanyň okan giýjesini gürrüňberdim. Şonu adamlaryň ünüs berip diňlänlerini özümiň hem eşitip oturup bilmänligimi hemde şonu yadıma çüýýaly batan ýerlerini aýtdym. Şu diýip duranlarym şu kitabyň içinde bar zatlar diýdim. Men bärdinden aýdaryn, bir agyz sözüni hem dogry aýdyp bilmeýäryn diýdim. Keýwanynyň ýadyna gowy ýöz düşýändir. Gözlerini ýaş görüp başlady. Janymdan sızdyryplar, ýer depipler aýdýar. Munyň her bir sözi bir gowy diýär degýär. O diye bir dericik boğulap gitti di. Üşüp yatan bir pette kağıda gitti di. Vah, şu wagt okul bersedi. Dip onun kağıtlaryny agdyrtyrýar. Kepçe takkal molla bolsa di. Munyň ýadyna gowy diýer düşmedi diýär. Gepi köp, gurrun köp, kitap bolyn. Sesini ünlü çıkarman nur. Edil keýwanyny agla dez gelýän ýaly. Gaharym getirdi. Şunu, muny ýeriň ýüzüne bulap uraýasym geldi. Şeýdip onuň geplemän duranynyň içimi sowdaýasym geldi. Ýalky kitap dur. Muňa kepçe takkal molla gerek. Onu men nireden tapayım? Onsoň edin sewdandan ökünçli öýden çykdym. Obamyzda akylly, hemme adyň ýagdaýyny bilýär, diýleýän adamyň ýanyna bardym. Özümde bir kitap bardy, onu oňa aýtdym. Ondan soradym. Onu obamyzda kim okap biler? Seň eline kitap näme düşýär? Ay, ardanjak satyn aldım. Hey, ahmak diýse. Kitap diýilen aslana ýöne berilende näme gerek ha? Hey, onun derden aýrajak ýeri barmy? Onu okumaga hat bilýän gerekdir. Ogo muhtiyen alıcı göz molla gerekdir. Han hat bilýän. Sen onu obandan hey tapjak ýeriň barmy ha? Goňşy obalaryňdan tapmarsyň. Kim bar onu okap biljek? Sen ha şu tarapyny oýlandymmy? Men onuň aýdanlaryna inandym. Ýöne bolup keýwanynyň iňirdisini eşitip oturmagy ýüregim takat bermedi. Ýene-de bir adamdan sordum. Oňşy obalardan çykyp sordum. Hat bilýän ýok. Soranlaryň hemmesi edil dilli uşanýary oň diýenini diýýär. Çopon halyňy, gün güzeranyny oňormaýan halyňy aýdyp duraladyň näme? Diýip geň aldylar. Badym ýatdy. Onsoň öýme geldim de seni gözümem görmesin, janymam yanmasyn diýip onu şoruň düýbüne goýberdim. Bir ay ýatdy, bir ýyl, ondan soň 2 ýyl ýatdy, şeýdip 7 ýyl dagy ýatdy. Keýwany iňirdýärdi. O diye boğazdı. O vakta çelli 2-3 otlardı. Her hally onum onu okudup eşitmegiň arzuwyny aşaklyk bilen edýär eken. Nämeden kitap okap bolar diýip oturan turan ýerlerini sorýar eken. Bir gün 2 çäp çaý içip oturkak, ol maňa şeýle diýdi. Ay oğlan, hatym mollary işany okap bilýärlermişin. Okumany öwredýänler hem şolarmyşyn. Gel Muratjany akçy işanlary bereli. Onuň işinin 5-6 ýyl geçdi. Ol hat öwrenjekmişin. Ol işanlara hyzmat edip berse, onuň öwredine işanlar oňa hat öwrederler. Kimden sorasaň şeýle de etmeliyärler. Maňa kitap okulyp eşitilse bolýar. Şonuň üçin men hemme zada taýýar. Maslahaty biriktirdik. 2-3 günläp ýol ýörep Muratjany akçy işanyňa alyp bardym. Men alyp serden geldim. Oglanjygymyzy hat öwredip berseňiz diýip geldim. Muňa işiňiz bolsa-da etdiriň. Bize ahyr hat öwredip berseňiz bolýar. Oğlunuzu getiren bolsaňyz gaty gowy edipsiňiz. Biziň dowdumyzy ýen, biziň terbiýämizi alan bihar bolup çykýan nädir? Oğluňyz hat hem öwrenir, edep hem öwrenir. Siz aradan 4 sancak ýyl geçiriň de gelýär.
İşanın yanından uçup diyen yalgayttım. Üye geldim de keyvana şey dedim. Yine 3-4 yıl gayrat et. Onun son ömür menin sevdamı gövni etmezilge için görevin. Kitap buksanın içine çuvalın düğünün çıkman yine 3 yıl yattı. İnnim rahatsan hat öğrenir deyip işanın kavurdum. Barıp görsem onun hat öğrenmeğini iyiledi. Kaytam iş bilen ankada açıp gidiptir. Ol meni görünün gözlerini yaşayladı. Kaka. Menem özümden kaldırma alıp gidersin. Bir yerde hat öğrenecek manım yok. Hat bilen dadi işanım özüm bilen o. Koy oğlum beyle diyme vargın. Beyle diyemek günah olur. İşanı dil getirmek bolmaz. Kaka. Hocam ağa doğa yazmam bilen o. Ol doğa deyip gelenlere edil ecemin duğu torbasında akıyalı uzu verip koyuver ya. Bulardanım hat öğrenecek manın mı abi? Hat öğrenecek manın yok. Oğlum, sen kim akıllı ediyorsun? Ulu iyiliğin işanına, hocasına beyli demek olmaz ahiri. Sen olsan onun doğuzunu yipmiyorsun. Kaka. Gözüm bilen alıp gitmesen, onu men kaçıp giderim olin. Şu dağda durmam. Giderim. Ondan oğlumu hocanın elinden alıp kayıttım da bir bayat çolukluğa verdim. Gün geçer, ay geçer, yıl geçer. Yine bu kitapta keyvanın kutusunun çıkmalı yatıyor. Men takat tapman kâbir vaqtlar onun yüzünü açıp kağızlarını ağdarıştırıp görüyorum. Şol kepçe takkal moğullanın oturuşunu edip onu öňüme alıp oturuyorum. Menin bolşuma keyvanın qaharı geliyor. Şu wagta çenli bu diyemiz elimizden çıkmadık bolsa, sen şeýle akmaklyk etmedik bolsaň, 5-6 wotlap sürüdiýe bolup giderdi. Günlerde bir gün Sovet hakimiyeti ovamına geldi. Yanının muallimi bilen geldi. Muallimi kitabı bilen geldi. Ol geli bildiği yine şu içinde oturulmaz yazacak Qaracı öýde obanın oğlunlarını, ullarını okutmaya başladı. Muallim gelinini men edil özüm için gelin ýar begen. Çöllü Murat San'ın yanına hayda apardım. Oğlum, senin hat öğrenip enem kimide şol kitabı okap beririn ýalyp men seni yine de molla bermek bolup geldim. Kaka gitmerim. Şeýle hat öğrenecek bolandan şu çöl sahrada koyun bakıp yörenim o neste ýagşy. Akçyşanyň ayal inni maňa suwuny getirdip o adyny çapdyrar öýdemek. Oğlum, bilir bolsaň obamda muallim diýen bir mualla geldi. Ol eýýam obamyň özüň ýaly oğlunlaryny hem ullaryny okudyp başlady. Ol maňa da oğluny getir, derrew hat öwredeýin. Kitap okap berip oturýar edeýin niýe aýtdy. Ol hökümetden ýürüýti okutmokçy bolup gelen mol. Onuň saňa hat öwretjegi çyn. Özüne ynamy köp. Getirip bildigiň bolýar diýdi. Ay garaz. Onuň ahir ýene de razy etdim. Muratsan öz enesiniň gözüniň öňünde hiç bir ýana gitmän, kişiniň keşigini çekmän hat öwren. Ol kitaby enesiniň bukçasyndan çykardy da bir de okap berdi. Yowuzlukda gamlaýyna gark bolan uwukly gözlerim gözel il gözler. Ança ağdarly kapatda galyn azat bolan bilbil gyzyl gül gözler. Gözel ilim sennip kökerim ýollar. Gözüm guwarlanny zebunlar halar.
kenarda dargayan eýsiz sallar, deprenmi ýaş döküp umman fil gözler. Kararsız köňüller biyalaş janlar, nahak aksa şehit ymsanyň ganlar. Ragna gül üstünde ol perwanalar, nova harpatlyna sabay yelitler. Zıvansız dahanlar, gördüksiz yüzler, siyaqaş, ok kirpik, ol gara gözler. Hiç yersiz gurrunlar, manisiz sözler, halwatdan daş şıkar, günü lal gözler. Akmak şalar, erksiz gözir, ol gullar, iňçebil terbi boy, ak uzun gollar. Köngül naqşy düýşde gören hyýallar, tylla gowhur, genç hazina mal gözler. Her şey bir köşek diye degen ekeni. Wah, men niçeler aýtdym ahyry. Hawa, Muratsan bu kitaby her gün diýeni aly okap berdi. Munuň içinde goşgularyň bir näçesi bizim oboda çöllerde de aýdym edip aýdyp ýören goşgularymyz eken. Munuň aýdýan zatlaryň köpsini men henidim düşünmeýär. Ören şuň manily söz. Büsüwdada utulmandygym keýwanada bütün owamyzda da belli boldy. Ine ýaxşy ýigit, sen bu kitabyň taryhyny eşitdirnýsen. Men muny satyp goýberäýsem, ony meni bütün owam pisler. Ýöne sen muny gowurun bolsaň, gör, oka, ynha hediret. Elimden alyp gitmek niýetini öli düýp keýkaryndan ýadyňdan çykar. Kitap elden çykmaz. Onun eseri diläp alyp bilmejegimi takyp gözüm ýetdi. Satjaga däl. Onuň içinde edil jany bar ýaly. Täze edip, ähli owada ýetip durur ýaly. Goşgudan yetmedi yerlerini doldurup, şu duruşunu iki esse ul edip getirip bereyin diýende de onu anandyryp bolmaýar. Garryny razy etmeň hillellatynyň eger razy bolsa oturagada göçürüp alaýmaň işi on esse aňsat düşýär. Men şunu düşündüm. Belkol bu mühim bitirme. Satdýanymda ýakyal bolar. Yeni de bir tüköz zubana tutar. Diýerini gaýgylanýar. Näme? Onu alman öte gitmege bolmaz. Şeýle oýlana bir ýol tapdym. Gel bu gaty görsede sat diýen erginsizlige tutoýun oturaýyn. Şonu onu ahyr göçürüp almaga razy edip biler. Men şu karara geldim. Menin onuň bilen biraz öwrenişdim ahyry. Gülmada. Siz meniň şu jagaş ýekiji mühim bitirmediňiz. Nämäni? Şu kitap mühim mi? Hawul. Siz maňa şu kitabyňyzy satyn. Bu gedek garry gökden goýberilen ýaly bolmady. Öýüň süňi hem gagşamadyk ýaly boldy. Ol öz kitabyny satmajagyndan, meniň de elinden basyp almajagymdan arkaýyn, hem de eseri bilen meniň gyzyklanýanlygymdan şat bolup şeýle jogap berdi. Satmaryn. Satsam utularyn. Oy, satın öldüm rada. Size de iyil satıptır ahyry. Satanlar utullular. Näme onu eger satmajak bolsaňyz ýöne beräý. Ýaşy ýigit. Beýle geregim bolsa, onu şu ojagyň maşynyna oturdy, göçürde jygalar. Göçürüp alsam onu bir öýdüm üçin bolar. Maňa bolsa sizin kitabyňyz hemmeler üçin gerek. Ol jogap bermekde daşaryk çykdy. Onuň ýyzy bilen aýaly hem ylgap diýen çykdy. Bularyň bir gezliň maslahaty bardy diýip öz ýanymdan çak etdim. Men onuň inni üzül kesil jogaba garaşdym. Ol ara salym mermän durun çirik girdi. Ýaşy ýigit, oturmyň. Gerekli bolsa, onuň senden göçürüp alybersinler. Şundan soň garrydymdy. Gürrüňim utardy. Öýüň içi damdarslyk boldy. Daşardan ses ýün gelmeýär. Garraýar ýorgony giyirdi. Bir gysym bolup düýrlenip ýatdy. Ulmurad ağa bolsa, keplesem bir zat diýjek ýaly üstümde diýrenip dur. Men onu şundan artyk garip bilmejegim bilip,
neresi çağı yali oyunum vurdum. Bolyada ertirden göçürmeye oturayın. Yine şeydip zadının kadrini bilen qarri meni horladı. Kitabının üstünde yarım ay turmanı durdu. Onun öyle hem kalapin vaat yanımda oldu. Yattan aydıp beryer, hat yazışma sen eder. Okumanı bir adazıp bilyerin yönü yazma ilminin gelmeyer diyer. Ayarı olsa çağırlın, çaydın, çöröktün kemin koymayar. İlkim yıkmanı şönerim olsa yadımdan bir eyyem çıkıp gitti. Ol kitabın üstüne şonu düzedin şahirin başka yerlerden tapılan zahmetleri de koşulup çapı verildi. Tiz vakitte ullu okuan kitap bolup çıkacak. Men onun çıkarını hovluq yarım, yüregim çatlap barıyar. Çıkıp billigi onun 10 sağlısını alacak da qarrinin üstüne alacak. Barsam onun, seninni menden ayrılışıp bilmersin diyemeyecek mani yok. Her bir sözü bir düya degen kitabımı senden hem göçürüp alınlar bollu mu? Onu nahili baha verenler bollu. Deyip soramazok mani yoktur. Ol şeyli diyer oli menim. Aldılar. Onu da bir adam değerli ehli Türkmen halkı göçürvanlı. Dünyanın köp dillerine tercüme edildi. Hemmelerin qowurşu hem edil sizinki alet yerine kitabı eline tutturur. Ondan ol garri Sovet hakimiyetinin halkımızın altın hazinesini, edebi mirasını, halkın batırlığının, azatlığı söyücülüğünün, çekin ahıdarlarının dören gödül eserlerini, kumlu çöllü bolsa da, çuvolun düğününü bokcanın içinde bolsa da, gayır bir yerde bolsa da, tapıştırıp, yığınıştırıp, oları hemme yetirmek aladasını ediyenliğine hükman düşünür. Öz kitabını qaytadan täze höwäsülün okar. Onsoň onun şol köni kitabını maňa ak yüregülen berjegine men ananyar. Bu kitap Türkmen poeziýasynyň esasyny goýan Magtymlynyň kitabydy. Kıyar kitan halkların bari Ölsümdüm vatana ayrılari Değer bir sayılırım sana Sağır gelsin bir hazmetana Yetirezim boyuna atakın seyrana Oğlanım gül atan Türkmenistan'a Tam usadır çıkıyım yadından Tutarım dil asın Sen şehratından Hormatly radio dinleyijiler, siz Nurmurat Sarıhanowyň Kitap adly eteri boýunça taýýarlanan radio oýuny dinlediňiz. Radio oyun 1984-nji ýylda ýazga geçirildi.